Hemmeňize salam dostlar. Gowum ýagdaýlaryňyz. Türkmeniň Edebiyat kanalyna hoş geldiňiz. Bu kanalda türkmeniň edebiyat şahyrlarynyň, magtumlygynyň, Seýdnazar Seýdiňiň, Mätäjiniň, Molla Nefesiň we başga bir şahyrlarynyň ömür dörejliklerini, goşgularyny dinläp bilehem eşitip bilersiňiz. Ýagny bugun bolsa magtumly tamyzyň Gurganyň atly goşgusyny size ýetirelim. Öňünde belent dağ, serne duman, deňizden öwser, ýeli gurganyň bulut oýnap, baran bolsa çaýlara akar boz bolanyp, sile duranyň tokoýlary, bardyr garagamışy, gözelleri, bardyr altyn kümüşli, bozguswen, gyrylky, garagamışly, argaly gäwler, maly gurganyň hatarlanyp duran iner maýalar, agyr bezirgenler, tuçar eýeler, seňirgenip awam duran gaýalar öňe ardy. Sagy soly gurganyň ýigitler tirmeşal, guşlar beline, ýorga minip tarlaň alır eline, akgusyn bir jerendeňe diýeline, mäleýel maraly çöle gurganyň magtumly, ilden ýere aralar, hizraty bilen bagryn paralar, golun salap, maral wabak perler, iner olumdan däli gurganyň. Ýagny magtumlygyny gurganyň atly goşgusy kitaplarına da birinji, ikinji berilýär. Ýagny siz diňe magtumlygynyň da başga şahyrlarynyň hem goşgularyny, ömrü dörejliklerini bilmek isteseňiz kanalyma agzak bolup kommentariýa ýazyp ýa-da video like atmaňyzy size haýyş edýär. Hoş, sag bolun.